Oy Allah can qatini megeç ahir ağlasım öyle düğün ara oturup ağladım. Oy ananın da bir hili bilemek men yaman men kıyın şükürler olsun yine de qatı kıyınlık bilen geçirýän bir hili. Erteğin hayırlı bolsun. Bu ýagdaýlara turduğum sağlamı. Şu var ha. Telefonu açıp owadyp ağla. Şu derece ağlap gurlaşasım geldi. Bir grip değildi. Hudaý saklasın. Düşmanyna dilemeli gripden men. Hani ömrümde şu yaşıma çenli ömrümde birinci gerek şuralarla ağır grip geçirýän. Hiç ile öýden çykasym gelenok. Hiç ile. Şu gün var ha, Dinara sözüm var. Yoksa mesele Dinara yoksa var hiç bir güç alıp çıkıp kızgınım absolutna qaydanam. Erdenden beri. Bam araňyzda men ýaly. Men aýtman ýaragysynyň aňy ýok. Dinara ne alaka diyen olmalı mümkün. Karaçı bugün bir Star Novgorod var. Ondan sonra konsert ýaljak bir zat bolýar. Menem toşdan bilem o. Karaçyň nemesi var. Menem Dinara otaýda konsert berýär. Söz berdim gelerini. Karaçyň çüp gitmeli. Yoksa hiç hile gara ananyň mawada, ananyň Hudaýa. Hiç bilýänler meni grip bolan badyr men agar geçirýän hawa ýene edil men ýaly geçirýän kändir aralarynda. Gara şu sözüm bar ýoksa hiç öýden çykasym gelýär. Akşama çenli birada çykýan derman, kol kapylynça o bu bilen çalaja aýaklatam bir saat girip çykjak. Soňra meni ýatjak. İnşallah. Ara şolar ýaly bir hili. Oy Allah can qatini megeç ahir ağlasym öyle düğün ara oturup ağladım. Oy ananyň da bir hili bilemek men yaman men kıyın şükürler bolsun yine de qatı kıyınlyk bilen geçirýän bir hili. Qara şeýle. Bugün Kenada mesela ne çelik etmelim vapşe hiç ananın da bolur eder ýaly hani belki şumat aňardan görä şu filtre var ştaýlam var şey etmekden ştaýlam şeyle ştaýlam yara bunun içleri ara bolanyň wa bolsa men adamdan ullokan geçdi bolsun Allah'tan geçip gitsin. Hormatly kafe ýöretýäniniň dikkatyna egerde işiňizde gülläsiňiz gelse, puluňyzy goýmany ýer tapmasyňyz gelse, men dikkatli dinle. Ilki bilen jaňadyk dastavka edilenler niýeçe priýatnynça gyýyl goýun. Dip jogap berýän goýmak. İkinji bilen hem dastavşykna hary getirenler. Ýokarky çykmalymy? Aşağı düşüp biljek ýamaýadym. Planzi tazmay edýän dastavşyk goýmasaňyz işiňizde anan güllek gitýäňiz. Ne maňa, ne başga reklamşyklara hiç mätäçlik duýmaýaňyz. Men size aýda ýyla kalyp. Şol kiçigini düzeltýäňiz, işiňizde ananyň men bu pullary nirde goýdum, oýsam kam diýersiňiz. Ilki bilen üsvermeli zadyňyz şol. Üsvereniňiz üçin sag bolun. I love you, sag bolun. Käbir kafem eýelerine gyýnan ýani hemçin bul temany açdym. Jaň etýärler, reklamamy edip beräý, haýyş bilen ýa birine haýyş etdirýärler. Mesele ýok, etip bilen arkamyzda ýükdelýäne reklamadan öň bermeli hyzmatlaryňyz bar. Meselem işgara bermeli sapak diýeýinmi, näme diýeýin bir söz aýtsamam alyp başymy urýaňyz akylym.
إنه نيزنجا قيد قيمة إثاثي برياتنجا قرلا مالي دوغان جغن بدوا أدوا كابر كافيلردا قوجة باليام بلان ذا ثوريان أدوا بدوا دي نيزنجا كذا جانا درلر اسمن سدايدا أذر أيلار إنه تقيادر بري أدال جيني الخمالة مين تشب إيشلياني الله كاثن وبالش لا يدا دستافشك شون يعني salga berdi. Düştü aşağı. Şeydi adal jeni gıyıqriyalar. Onu etme aqlım daqad etdiyen adam xizmat göresi geliyor. Awedesi geliyor. İyi anladın. İşten ketilip gidesi geliyor. Ol şoňa göre pul berýär, şoňa göre gazanç etýär, şoňa göre qarad nimet şoňa göre da şoň üçin sizden etmelidiň. Bir näçe ular ýüz şu bolsa da şu iýene xaryn ular ýüz bolsa süýjükdiýär. Ondan sonra xar süýjü balakyp dursa da ýüzüni ütkedim. Jaňa derler özleri. Durtan näme adal jany soňa xar iýesin gelmeýär aqlym. Elbette naharam süýjü bolmaly. Ýöne ne Bradaça xizmata üns vermeňizi sizden köp kafelere diýen haýyş etýär. Belki meni ýigrenersiňiz häzir. Ýöne aşak düşýäkä, men aşak düşýäk bolsam men dastavka etdirip başyma ýapaýynmy? Dastavka näme deýin aşak düşüp aljak bolsam sowukda gitire bul pul berýäne. Men aşak düşüp dastavkamy aljak bolsam, men özüm onu beýdip adaljaňy etdirjek bolsam gidiýjek. Gidiviyce onu eltip bermek hizmet edeyme, aşağı düşüp almak hizmet edeyimeli. Nervi yaman oldu, akılım şu at bara men ýigrenmeň, çynym bilen diýen. Käbir kafelere diýen, hemmesine diýem, nervi yaman oldu. Özüm aşağı düşüp çağam taşlap ýaşagalar bar, aljak bolsam men näme görgüýüm, men eltip bermek hizmetini ýani peýdalarym. Gitjek özüm kafede oturup ýyjek aç başym diýin çolap. Bolýada. Bugün vara daýdamlaňam bäwece bolan oda gitip bilmedim häzir güläşem alaýynda akşam yemäge deýin. Näme şu. Näme sorajak başladım şu var. 90-njy ýylyň nemesimisin şu konsert. Bardyr araňyzda. Barmy araňyzda 90-njy ýyllara degişli münasip şekilde giyinýän ýa her kim tapan gitmeli. Men mara şona mala dedi oturna gaýr ýerdenler. Şunça griýeň, şunça üskürüň arasynda. Şona mala dedi ýa aqlym. Hakykatdan 90-njy ýyllar ýalap bolup giyinip gitýäňizmi ýa aldyňyzmy, dogruýyňyz aýlyň oňa göre hereket edip men ejemin gıydıqagen koynaklarını ekitecek bolýan şonýalymyz. Aýadyňmy gaýrat edip bardyr araňyzda. Neyse, geçmiş bolsun ip bara limonu çay iç yok, imbir iç yok, on et ýa-da. O zatlardan geçen men öýkenime geçipdir, öýkenimde eýem sowuklama bar. Şoň üçin men alýan liçenýalam ya da işçekini imbirdir, limonlu çayda, tavuğu o başlayanına ya da şeyleyle griva bolyan, ýöne minki oňulen geçecek zat değil aqlym. Minki oňulen aýryljak grip değil, grivam değil aslında men öýkenime geçen üçin ünseriýän bolsaňyz men öňüme aýdypdym aslında öýkenim gowy değil, ýa-da aýrylan zat diýip. Şonç ünseriýän bolsaňyz gurlämde de dogly gurläp bilemek gonu üskürýän. Grivam däl aslında menki. Şonç kösen oturma diýip men beri aýmeleň. Näme diýär? Garad alýan liçenýam kapyny çalam gollum. Alýan gollumdan mara ýanmaşdan hem damardan kapyny Qatken şuň bir iki üçüncü günüm alýan şuň. Ýene mundan soň ýene 3 günüm 6 günlük ýazardyk. Şoň ýaly aqlym. Size döneýin, aladaňyza döneýin. Käwap bara hiç kimle gurlaşatmaýmasa-da, anam siz bilen gurlaşatmaýly. Telefon ulaşmaýan halamyk. Onu story satıp şeylik takvat edip oturalım o var ya.
Söyensene. Ama öğüneyinde benim makyaja elimde diyeceğim. Bu kadar Nur Cemal'ın görürler. Ne makyaja başladık şuma. Men arasaca ovadanca nasılca harca. Harca. Tamam. Ondan sonra ya grimim ayrık bersem men senden hoşar bolorum. Ha, o etip grim ayrık bilmem. Aklım başladı. Şeyden valyalar aşon eder hükmen eder paylaşar. Ne hilek kolum ne oldum. Menin büyük koşurak bir obraza etcek bolan eğer başarıp bilmesem men şeyle geçirerken karar söyün. Paylaşın insanın ipiyatlarına da paylaşar. Bu da kapak sesi geldi mi? Geldi mi kapak sesi? Çek, bebeksi tenini çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret. Bu kızı soracak olursanız harbi felaket. Harbi felaket. Neymiş? Harbi felaket. Ne? Harbi felaket. Allah Allah! Мен geçme hovluğa yardat yoqım. Qaraş bir men çık. Birda korkaçak. Qaraç sağını yup bolan da qaylar gelin. Yup bolansan ne şeyle del, şeyle qoyun. Sebebini aytayın mı? Sebebi şeyle qoysanız bol tebir sağın bolanı üçün o zat bolya. Baxım eremek bilen bolanın köpüğünü diýen da qoy plança wagtyma gitmedi plança. Qaraş bir zaman çık geçme. Köpürçük beysin var, küçük olan bir elim bilen. Inni seyredin yüzüme mara ha, ne filtre var, ne Paris var, ne bir zat var, hiç zat yok. Ana, körköleyin ana. Hidil ettirip bir geli. O zat qanşa gelene ki hidil ettir ya yüzüңlay. Alın, yuğdurun, qarad vara birlerine maslahat berin, yüzüňizde tuş ba bolsa gözüňizde qyýla, gözüňizde sokup yuğma, atak şeyle günlerde gowadyp yuğun. Hidil edersiňiz. Almak üçin 861 83 83 87 nomerden alyp bilýäňiz. Bizim iş nomerimiz atak täjir marketlerde, lebapdak täjir marketlerde, sowgatlar dükkanına, näme Hayratda köp marketlerde badır habarımız bolsun. Mari dikkat etsin. Ayjamal parfümeriyada orijinal badır. Hem meriyem şolar paýdy. Garada yüzüňiziň emi ýoma dermany aýmelek saýyn ýuň. Allaryň garad hidil edersiňiz diýişmýär goýuňyzda şeýle yüzüne şeýlelikden däýerlenip şeýle goýmalar habarymyz bolsun. Siz söýýän I love you akılım. Salayına çıkayın, şu duruşuma çıkacak. Ayşan salonuna gideyim nani. Mara brada camlar sabır. Yüzögöde bir kraska çalyamış, baklavka çalyan gaylar. Yağalacaktan direnmeliyan mı? Qarab, bana da sürpriz akıl. Neyme yiyeceğim belli de. Hadir gidemsen belli oluyor. Salayın kremlerimi dağıtlanmayın. İlk sağın son qara soňam ak kremdir. Hökmen birdine. Bol. Şunu ýaşaşýar. Fıs etip goýanda gaty az goýmaly. Tere ýagyny görýärmi? Gaty ýagly zat bilen şoň üçin gaty az mikdarda çalmalar. Hökmen habaryňyz bolsun. Ine almak üçin güläşe jaňa diýen 64'lük 60 98 88 de jaňa diýen güläş. Ine hevir ettik.